Näme o qaşan oturun? O ne adaylar? O olay. Näme o? Ay men kvolzok gallay. Näme bolan sen ko? Ay ulilin feygulsa wa ho. Tüş börler men ka bolana ko. Senin söýşörler kimsin ýanyň? Ay tüş yok bolyan. Bilemokda ho. Baryan gaýdyan. Baryan aydy bilmän gaýdyan. Olar ýaly etmeliler o janynym. Bu wa söýüň var 72 san görnüş bolýar. 72 san o. O hindi kinolar köprak görmeli. Ay gör. Indi kino. Şol görüp öwren vermeli o. Ay gör ya. Polin ondan öwrenler ýalbat ýok. Yo, sen ünsür görýän närdin? Ana, ho ile bitçe görýän bitçe. Owa. Derede sonu, qarşıma derededir. Hani var göreyim hani. Derede, deret bir vakstar korkudan sonra. Gayrat et önüme öwreneyim. Hamto hamihet. Daha söyle ya. Näme gözüňlere akmay? Kinoda beýle däl gün söýüşüp gitdiler. Oh. Ha, Geldinmi? ay olay. Ay ha olay maslagadyňa. Ay, o hindi kino görün, o gitken, urşur kino görýärken ha. Ay ahmal olam. Ya men hindi kino içinde bir burlayan yer men görem okmu kamay. Sıptırayansın da bir kıyarında. Yan olmalı ilagra kena yaman. Ay sıptırmadıgan bolsa bol ya. Ay, iyile geçirdi o yağımlar. Ay bu orada. Hani başkarak varyantı yok mu? Başkarak varyantı ha. Anam maslaga dediler. Yok.